Am salama. Aleykümselam. Am Hudaý ol ber. Aýda eşgaljak bolýanna. Aýjygyn beýdik gelmäňe ýaman ýalňyş. Özüňe töleme ýetişen oglan eliň aýagyň sagdyn. Iň bolmanyna tekerjiklemi garalyp ber ýa aýnan fikir ber. Şoňa görä hyzmatyňa görä hak төлesem dogry bo. Beýtmäň ýalňyş bolýajygyn. Aý bolýam. Biziň söýgüýmiziň başy 69-da maşlaýamy. Hukman jaňlaşan hukman. Am aýna aspyrdy men ber Hudaý. Close it till my